Salam, salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 22 iyun 2025 ýyl. Men şu sizin öňüňizde häzirlikçe gysgaçyk habar bilen çykyş etmekçi bolýan. Ol hem laýyk şuň daňdan sagat 4-de Amerikanyň harby goşullary ýa-da aviasiýasy Iranyň şu iň möhüm bolan 3 tany ýadro yarağı bilen mesullanýan yerasy laboratoriýalary bardy, daglaň eteginde çuňlukda ýerleşdiren. Ine şolaň üçüsini bombaladylar. Iň agyr bombalar bilen inni Israilam şol ýygyny dowam etdirip oty, şo ulusyň aýdylşyna görä habar berilipdir, dumly dostdan her sagatda situasiýa üýtgäpdir. Iranyň inni ýygyny Israil bombalap başlady. Garadına şol ön kaydysymyz ýa 3-nji jahan urşy başlangyjy gelip ýetdi. Yani biraz mundan 10 gün aňryk izahy bolan geçen waka sen bereli 10-njy iýunda Israiliň harby güýçleri, goşullary, aviasiýasy Iranyň hemme şol aerodromlaryny ýa-da PWO güýçlerini howadan gorlunç güýçlerini hemmejin çympytyrak etdi. Täp inni Iranyň howa emesi howa meýdany gorosy galdy howadan. Şoň üçin Israiliň goşullary arkaýyn uçup baryp islenlik ýerini öz samolyotlar bilen bombalaýar. Ondan edil şu 10 gün geçilen gecede de ene şol Iranyň ýanky ýadro ýaragyny öndürmäge ukyply laboratoriýalary bar. O barada ýam bir näçe ýyllaň dowamyny diskussiýa geçirilip gelýär. Halkara guramalar aýdýar, Irana ýara bermek, ýadro ýaragyny ullanmak bolanak. Irana aýdýar, biz näme üçin ullanmalar? Beýlek döwletlerde bar şol ýadro ýaragy näme üçin Iranda bolmaly däldiýen. Siýasat öňe sürýärler. Indi näme? Iranyň iň bir ýemesi alybilmez düşmany ýa aglan eden ýagyzy Amerika hem Israil. Onu olur giýlap oturanak bilen her bir çykyşyna, her bir mitingine, her bir resmi duşugyna Iranyň diýen sözi Amerika ölüm, Amerika ölüm, Israil ölüm. Ene bilen bar ne emesi şol 40 ýyllap ýöredik gelýän siýasaty şol. Şoňdaşyndanam ýene de şol bir Amerikan ýelçixanalarynyň, Amerikanyň garajdalarynyň ýa Amerikan bazalarynyň şu provokasiýalar bilen çogış edip, partladyp, öldürüp, zäherläp, ýesir alyp, aradyna şolar ýaly 40 ýylyň dowamyny ýöredik gelýän siýasaty şol Iran Islam Respublikasynyň. Ondan daşgaryny olaň din düşmany baglan edenim Israil. Israil ýer ýüzünde ýaşama haqqy ýok diýip olaň konsepsiýasy şeýle. Şoň üçin Israiliň töweregindäki döwletlerde Iran özüni rakipli ýa özüni peýdali ýa özüniň diýeni etdirip biljek toparlary düzdi we şolary hem maddi material ýarag bilen üstüne dik geldi. Ol hem Hamas hem Hezbollah ýene de owny uşak her bir döwletde de bar. Indi bular bilen bir zat bilen gowranmaly ýa ýerde geçler şol eger atomly bombany Iran çykaran güni demek Israil yer ýüzünden ýok bolmaly diýilen ýeme bar. Şolar ýaly düşünjemi pikir bar. Şoň öňüne almak üçin häzir aýdylýan zat Trump'ym 2 hepden 10 gün wagt berdi. O wagtyny biz hasabada almaýar, bir diýen zadyny erti ýygyna alypdy, erteki diýjek zadyn buyrugyny ýene başga çarag edip aýdy. Ýöne möhlet berdi, sen şuny beset ana parahatçylykly golçak kişili ýadro ýaraklaryny bize tawsir ýa ýok edeli. Iranyň şonu etjek geldi. Ine etmänden soňra mene bular ine Israilden bileşip ana şoň atomly bomba döredilip biljek ýa dörediljegiň bäri ýanyň onuň bir näçe ýyl bäri aýdyk gelýär. Ay ine şuň ýa erti. Onu görkezýän ýerlerim ýok. Sebäp
Nädip gorkasyllar o bir yadro yaragy bazardaky ýaly kartoşka satmak däl, on giýdin ýagdaýda dörediler. Döredilenden soň bizde bar diýip eglan edilýär. Ondan bäri hiç kim hiç taýda aýdyna. Hiç bir döwlet. Indi şu Iran indi şu nerede son döretmeli diýip öňüni almak üçin edilen hüjüm we ýagdaý. Indi bulara gece saat 4'te in bir howply, in bir güýçli bombalaryny ullanıp ana şol ýa-ni ýok etdik diýip Trump'yň öýde aýtdy çykyş edip in uly bazasyny. İran'ın çykyş edip aýtdylar we biz soňuna çäli görüşär, uruşar, indi seredin bizim etjek oýnumyzy pana Israil'in üstüne şumar ýetişbildiginden bomba barnym ýagdyrýar, raketalaryň, dronlaryň. Indi uruş ula turdy. Şey diýip pazar besledi bor, sebäp Amerika içine gatlyşandan soň diýmek, bular Amerikanyň garşysyna uruşmaly Iran. Iranyň arkasynda kimdi? On partneri bar, Putin. Ukraina garşy eden uruşyny dronlar kim berýärdi ýaraglary Orsiýada? Iran. Indi Orsiýat Irana kömek edermi, etmezmi? Bellisi ýok. Indi Putin ırgylapdyr, o ýanyda, bu ýanyda. Sebäp ol Trump bilen dost boljak bolýar. Trump şonçu Putin diýenleri pana Ukraina ýara kömegini, adam kömegini etmän oturdy. Şeými? Ine şonçun inni näme etmeli Putin? Aýsy tarapy ýykylmaly. İran tarapy kömek etmelimi? Ýa sesini çykarman oturmalymy Amerikan bombalanlaryny şükür edip. Ine bular üçin hem bir ulokan soran. Zelenskiy aýtdy, o siz diýdiniz şumal Irany bombalaýaňyz, bize bolsa ýarag bereňiz, şonu bermeňizi biz sizden soraýas. Siz borjuňyz şonu etmek. Sebäp ol 94-nji ýylda ýanky bolçak işlerine Budapest memorandumuny Ukraina himayet berjek, arka durjak, goragyny etjek 3 döwletiň biri Amerika, ikincisi Welika Britaniýa, üçüncüsi Orsiýetdi. Ukrainany alap elinden hem ýaraglaryny aldylar. Bu Ukraina Orsiýada garşy goýmagy atomly ýaragy ýok. Şol ýaraglar, şol atom ýaragyny göterýän samolyotlar hemmesi baş bitir ana Orsiýada berildi. Ine şolar ýal çatak ýagdaý emele gelipdi dünýäde. Indi dünýäde iki bölünli, kim muny gorlaýar, bu boljaklar edilip oturan işi kim näletleýär? Ana dün İslam döwletleriniň konferensiýasyna İstanbulda Erdoğan çykyş etdi. Türkiýanyň prezidenti Türk döwletleri ýanky Irany gorlaw üçin birleşmäge çağırdy. Ýogam İran bilen Türk'ün arasında da elmadan dawa bilen jenjel, Azerbaycan bilen İran'ın arasında bolşýaly. Indi bugün siz bizim doğanımız, musulmanımız, biz buları İsrail'e bombalatacak dälip, İsrail'e karşı çykyş edip otur şu mahal Erdoğan. Erdoğan'ım indi Türkiýede NATO ýararlygynyň agzasy, indi beýerim çatak gelýär. Indi NATO ýararlygy näme jogap berer Türkiýe ýa Erdoğan'a? Indi şolar ýaly bolup dur. Bir tapar döwletler, hatda Amerikalaryň özleri ana çykysy ýörüş edip berer, İsrail'e garşy Palestinanyň elini çekin. Indi näçe min bigüne grazdan adam öldürildi, şol sany çağılır weden alır diýip aýdýar. Olam dogry, olam bar. Ýa aňyrda pozisiýon uruşydan bir tarap teňki, o dagyň o tarapa menki gelin iki duruş ýok. Bular şäherlerin içinden alyp barýarly öz uruşyny. Ondan grazdan millet ilat ölmezmi? Ol ilki döwrkýal o göröwlüğümizin hyýaly gylyjynyň gyýyndan çykar. Hani o taýda Hünkar paça menen berdi. Hani ýörse öşege deliň ýigitler diýilýän uruş ýokmu mahan? Ýeňseden urulýar, ýatan ýerden urulýar. Urwam ýanky düşman öldürmem barwam ýene-de öz keppesini çağılarynyň aýallarynyň arasyna giýizgen ýaly. Ene 20-nji asyryň uruşam şeýlere. Ýöne bir begenmeli ýa gowanmaly emedel ganyny küçüklüğün ulusy inni başlanýar ýurtdaşlar. Şonu aýdaýyn. Sebäp şoň ýelgini Türkmenistanda baryp ýeter hökmän inni bir zat belli.
Nähil edip şu uruş tamamlansın, yani parahatçılık yolu bilenmi, uruş yolu bilenmi, savaş yolu bilen ýöne dünýä öňkülügine galmaya. Endi men ozal bir näçe gezek ýatladyp geçipdim. Şol sebäpdäki ähli döwletleriň rejimleri çalşylar. Diňe Iran'na, bizim ol Merkez Aziýamyzda o oturtma ýa-ni serdarlar bar, dikme serdarlar. Ene şuların hemme çalşyljaklar. Ondan İran'ın öýde bütewi galarmy galmazmy? Ene bilem ullukan soru. Amerikalılar aýdýa, İsrailem aýdýa, biz ýa İran halkyna garşy hiç täze edemdik. Biz şol rejimi agdyrmak üçin, ýa şonu amana getirmek üçin, ýa şonu gol çekdirmek üçin şu ýadro ýaragynyň ýüze urýas diýilen ýa memorandumy, şertnama gol çekdirmek üçin mezur edýäsdi. Bine derecede ınındırıcılıklı o varden tek görürün yok. Sebep 94-nji ýyly Ukrainanyň elinden hemme ýadro ýaragyny alanlaryna da ene biz sen arkanda durýasy pana enne Ukraina halkyny gyrgyna berip otyl. Ol bir. Ikinciden o enne Iranyň halkyna bagly bolup durdy enne situasiýa. Enne mollalar aýrsalar kim gelmeliň soraşma orta çykyp durdy. Birinci gelmeli zat şu mahal Amerikan şol kongresmenleri bilen ýanky ýokarky aşaky palatasynyň görnükli wekilleri bilen Amerikada duşy kim geçirýär? Reza Şah Pehlewiň ogly geçirýär. Öňkü padşahyň ogly, ol 79-njy ýylda agdarlan padşahyň ogly Amerikada ýaşaýar. Ol aýdýa, o gelin ýa täzeden monarhiýany ýanky padşahlykdy keldelim. Men atamın körsesine eýe bolayım. İran'ın şu öňküsi dünýäwi döwlet bolar diýen terze çykyş edýär. Ne derecede onu İran'ın halkı kabul edecek ya etmeyecek, ola men tek belli değil. İran'ın öz içinde de menip ortaya çıkan liderler ya yol başçılar ya opozisiya yok şuun kun. Ya şu Mollalyň rejimi bularning kökünü garıp taşladı. Şol sana bizim Türkmen Sahradaky Türkmenlerden 80-nji ýyllarda 90-njy ýyllaryň başynda da şol Türkmençiligimiz üçin, öz medeniýetimiz üçin, öz kulturumuz üçin diýip ortaya çykan ya şu rejime garşy duran adamlar ählisin ýene köpeýe könetdi şuun kun şu Mollalyň rejimi. Onu aýtmak gerek. Soň şunun şu Türkmen sahrany soň adyny üýtgedip ona parsat takdylar. Şol ýanky şu Pars milletini ädir şu mahar göçürüp getirip şu Türkmenlerin koçumlaryny ýa köpçüliklerini oturan ýerine oçalary ýer suwer. Şu Türkmeniň sanyny azaltmak, Parslaryň sanyny köpertmek işi bilen meşgullanýar. Ol 1 ýylyň ýa 10 ýylyň işi däl, ol 50 ýylyň 60 ýylyň soňra şu taýdak millet sanyny referendum bilen sanarlar, ol Parslar köpçülik çykar, onuň Türkmenleri azlyk bolup gar, onuň ses bereni kim bolar diňlejek. Ine şular ýaly siýasat ýöredilýär. Ine o taýda Pehlewiň oglunyň başynda ene ýanky diasporalar bar. Iň uly diaspora şu taýda Azerbaýjan diasporasy. Şu bütün tebrik Azerbaýjanlardan bar. Gör näçe milyon olar. Ondan Türkmenler bar. Şular iki uly diaspora ýa koçumlaryny oturan milletler, şular hem ikiden ýa Kaspy deňiziniň kenary ýakasyna oturan milletler. Eger bardy geldi, erti İran avtonom respublikaları ya devletleri bölünse ya parçalansa ona diýmek İran'ın ömüde Kaspy deňiziniň hiç şeýli gatnaşygam ýok, hiç ilteşigam ýok. Ol kenarlar bir bölek Türkmene geçer, bir bölek Azerbaýjan. Diýmek ondan şu Kaspy deňiziniň deň ýarysy Azerbaýjan bilen Türkmenistany degişli bolýardy. Galan deň ýarysy hany Orsiýet bilen Gazakstany. Gazakstanyň bizim Türkü döwletimiz, Türkü milletimiz aňyrdan gelýän köp damarymız bolýardy. Diýmek, şol Kaspy deňiziniň 4-den 3 bölegi ene Türkü döwletleriň bolup durjak. Eger şular ýaly paýlanşyk ýa bölünşik bolsa bir geopolitikadan. Bellisi ýok, erti näme boljak? Ýöne bir belli zat şu öňküsi ýaly ol döwletler dolandyryljak geldir. Bolmadan, üýtgeçlik hökmen bolar. Ýöne şuň kun şu tagatda belli däl.
uruş şu bombalanmak bilen tamamlanarmy ýa-da dowam edermi? Ýangmyndan 2 sagat ozul Israil'in radiosynyň beren habaryna görä Israil uruşy dowam etdirjek. Näme üçin? Iran ana şol urgudan soňra ýa günni 2 sagatlary ýygyny Israil bombalap başladylar. Yüzlerce raketa bomba şumal İsrail'in üstüne taşlanýar. Näçesi on ýolly gelýäka ýok edilýär, näçesi İsrail'e ýetip barýaka ýa içinde 3-4 sanaň şäherleň üstüne düşüpdir. Ene şolar ýaly goýrançylykla we adam ýetkisi bar. Garaz o uruşyny başga ingöni stadiýa geçdi, sebäp Amerika girdi bu uruşyň içine. Ýöne Donald Trump olary düşünürşi berdimi, haýbat atdymy? Eger häzir şunu şu ýerde durmasaňyz, uruşy dowam etdirseňiz, onu Iran bilen biz başgaça gurulşyr diýip olary haýbat atdy. Olum bar. Indi nähil boldy? Nenensi bolýar? Şuma din jalşyny elbetde ýurdun daşynaky illeşlemez ýurtdaşlarymyz bolup geçýän zatlar diňleýändir. Hana ol dünýäň öňlükde şol Balkan welaýatynyň owasynyň üstünden şol uçup barýan raketler, samolyotlar, dronlar surata düşüp alınıpdyr sebäp bol. Gyzyl etrek bilen Esengulyň arasyna Iran hana görünüp durdy. Demek şu tarafa barýan samolyotlar, raketler elbette surata düşürler. Gümmür desem, göpür desem eşdelýändir. Ýani ulrak ýara kullanylsa, onda diýmek eger ýadro ýara kullanylsa diýmek biziň hem respublikamyzyň üstüne oň ýelgini gelerdi. Hep ýadro ýaragandan goranmak mümkin däl. O biziň samsaklarymyz bundan 1 ýyl ozal ýazypdyr. Eger diýär şular ýadro ýara howpy düşdi diýär, adamlar diýär protivagaz eýmeler, ýüze geýleýän maska. Howol başga näme etmeli onsoň? Ene geýdiň de sen maskan. O maska birinciden ula adamlar üçin niýetlenen, çağalar üçin niýetlenen maska ýok. Aýdel bir öýde ejesi bar, kakasy bar. 3-4 sanam çülpe çağasy bar. Ejesi bilen kakasa maska geýmeli, o beýleki elindäki çağalarym demegi ölmelimi? Hani bärde bir akylly bir düşünje. Ol birinji. İkinciden ol maskany geýeniň bilen ol maska sen aňyry saklasa 1 sagat saklaýar. Osoň näme etmeli maskany çykaryp dynmaly bolýan ýa ýemesini aşagyna filtrini täzelemeli. Kime öwredilipdir bu zatlar? Hani bir gaçyp atylgalar ýerdemiller. Hani ýeme garajdan gorunşy bardy, geçirilmeli sapaklar mektepden başlap ullara çelli. Nirde? Hiç zat ýok. Men näçe gezek aýtdym, ýurtdaşlar. Bir jagaly paratda görkezilýän alaja, muğlaja aýagyny tarpyladyp beren goşun bilen bize ýurt saklatmaz. Ene şoňa da geldik. Barça yaraglarynam hany akydip ol Orsiýada berdiler. Ukrainanyň garşysyna uruşdurmak üçin yarag diýip ullanmak üçin. Boş Türkmenistanyň içinde. Şumal aňyrdan gelmesin bir polk haýsamalda daşar döwletiň goşuny gelse hemmesi elini galdyryr. Kim var aydın eliniz kaldırın, kim şol rejimi ataloglu gorajak. Men dip orta çykynda adyňyz, familiýaň, ýüzüňiz görkezip çykyş edin bizem göreli. Bolýa men aňryk geçmän, şuň aşym o sorajaga we men gatnaşmaly, ýene de kardeşlerimiziň biri geler. Şu meseleler boýunça ýurtdaşlar näme soragyňyz bar bolsa, bir näme pikiriňiz bar bolsa, iki hökmen ýazyň we aýdyn. Sebäp şu başlanan uruş bizim hem devletimiz öz için alýar. Sen ol neytralip otada kümeňde aýaryň sırtynda bukunup ýatmak hiç kime başartmaz. Şoň üçin siz näme pikirde? Nädip düzeltmeli şu situasiýa? Biz nädip hareket etmeli? Haýsy tarapy tutmaly biz? Ya tutmalylarmy ya ýatmaly, şoň haýsy ýeňse biz şolan kışlyk bolardy. Şu 30 ýyllap edilip gelýän oýunna Türkmeniň şol kümsükligi şondan näme? Şoň üçin oturuň oýlanyň häzir aşama çelli wagt bar. Aşam Ýewropa wagty bilen sagat 20:00 ýa 8-de duşak näsip bolsa. Sagat oturuň hemmäňiziň öňünde sal.